Emme şu pula var ya da. Pul bar adıma Babur diýerler de türmäň içinde. Babur adam, barly adama içinde gaw ýaşy ýaşaýar. Bunun bolmadyk adam da şoň içinde şu keder tutady ýogal gitýär şu. Şimdi margerese guyrudan zat edenle de şu ýak pulun bolmasa aňyrda da taňa tereden atdy. Şu wagt meten kritede otyň da ýaraňa. Şu balneşkä gitjekdi. Şu balneşkä ýere bolup açyk türmeler de aňyrda köp mümkinçilik bar. Şu ýak gitjek bolan keminden $2,000 pul tölemen ondan soň gitmedi. Ýoksa gidebilen ha. Gidebilýän agyr keser bolsaň şu hakyky göz ýetirýärler seni pul ýoklugyny bilip şonu in soň pellede seni urup geldi. Onu aňryp baran ýagdaýynda da ýene aňyrda ýaşaýyş aňyrda da balnetede de fark etýär. Ýene pulun bolsa zaten özüň şeýde bir kildim alýan, kildim sede düşünýärmi? Bir jaý alýan şeýde. Bir kömet jaý alýan $200, $300, $500. Bayram ayında şu $20-30 şu bahasy. 3 metr beýle, 4 metr beýle $50,000 var ýa-da $30,000, $40,000 var oýnaýy bilýän onu. Hem adam da bilýär onu. Onuň balnetini görüňetdi. Şeýle baranda pulun bolmayan ýagdaýda opşy ýerde ýaşaýan. 40 adam, 30 adam, 20 adam. Şu bedelaga da gol ýok adam. Emme barym bolsa $1,000, $500 jaýlanda nyrky var her gaýdy. $5,000 var ýa-da bahasy var, balnesine arda-arda. Şon jaý alýan, onuň başlygy aten aýda $100 törýän galymak üçin. 6 aýdan bir ýyldan başlygy saklaýar. Aýda $100 berip şöýde ýaşaýar. Ondan başga da ýene tuklaryn başyna başlygyna öýdäkde $20 törýän. Aslında tölemeler de ýöne hemmeler şöýde puly uruldy. Onun şundan preberke diýip bir zady güni 3 wagtyna çykmady. Şöýde çykmajak bolsa, ýene şu her ýeme depenke diýärse, depenke 100 manat, 50 manatdan tölemeli 4 adam. Günni birge diýär, her 4 günni birge, orada 50 manat, 100 manatdan tölemeli. Onun preberke çykana pulun bolsa ýaşap bilýän, gaw ýaşaýan. Onu pulun bolsa içinden zat alyp bolýar, daşyndan getirip bolýar. Hetda şu aptegi bar da içinde şu balneden margeresiýada. Därdärman aljak bolsaň pul berseň aýatyn därdärman berýär. Ýoksa bir üýtgeç därdärman berýär. Berse de şu pes türkmesden öz çykýan därdärmanlar şonu onuň beraýdy. Beren atyny beraýdy, ýüreg alyp beraýdy bir tane berýär. Pulun bolmayan ýagdaýynda da şu 10-15 saklaýy ýygyny urup ýer. Ýöne pulun töläp dursaň, şu aýda $100 ýalyp töläp dursaň, bir ýyldan şeýtan başla seni saklaýar. Onu başdan adil orunmatarlar var. Ola da sana kaptanı azar berýär. Köýnüň gara däl, birken ýok. Saçyň ösüpdir, sakbalyň ösüpdir. Olar da dop töläp durmady. Opurlarym şeýle. Hemmesi diňe sen sagmak kırbar kellelerini. Pulun bolsa ýaşaýan, ýoksa ýaşap. Men özüm şu awadan nebeden gitjek bolam $2,200 pul töläp gitdim şeýle. Ýar olsam, ýemok, ara ady paýr öljekler, ara ýaşaşyp. Men näçe ýetde öz hojurama jaňa paýşyt bar, bir tane yer bar, şonu satdyryp, ola dilämi, gara doňlaryny köpçülik ýerde satyp da şu mawrup ýerdir şu. Şu ýaly agyr ýagdaýda bar. Gynny. Türmäň içinde şonu ýaly. Türmäň hem bir Türkmenistan şonu ýaly. Pulunmasa gow bir ýaşaýyş bar, pulun bolmasa ýaşamak atdyňa. Etap ýa-da şu türmeden balneşke her kim şöýde aşyk bolýar awadan nebeden ýa asobydan şöýde pulun bolsa hem bar bilýär. Men şu 17-niň 3 ýyl töwerekde men ara tawady o da pulun güýji beren gezdim. Pul bolmasa men ara tawany görmeli adam dälmi. Çünki kamera sisteminde ýaşaýardym. Onu asoba urup baramda şoýnyň başlygy bady. Sehedif begenişdi. Bir köýdek şöýde tomduğunu hawa ýetnäkdim. Men başlyk diýdim, ýa-ni haýyş etdim. Men şeýle ýat ýurtdan bir musafir mihman. Men ýarawym ýok, hawa ýetnäk. İşe ustwolýa onuň mäşadym. Ol dawliýadym oýnayp gaýrat etdim, men daşara çykyr arasawa. Ýatym bolýarmy, buni bir kuşat bolýar. Bunu birinji soragat ýa-da pulum barmy diýip. Ay pulum ýok diýeni bir kuşatyr sırdan ýagyny beri. Onun diye üýümüzdäki ýygynyňdan gelenine şonuna habarlaş. Men boş görleşmeýän. Gün diýerdi bu.
Onu hiç senin batırına girgen ağam. Adını bir kaytalasan ne mi Gurban? Sehedef Begenç diye. Sehedef Begenç. Ha. Oğudun nepede. Oğudun nefes asobasında da. Oğudun nepen asobasının başlığı oluyor da. Ha, bastı. Sonunun üydekiler üydüp beydip hat uğratladı. Sonun $3,000 pul getirdi. Getirenler son $500'larına militara alıp kaldı. $2,500 elini tuttu. $2,000'ın sonu üydüp beydip $2,500 diyor. $2,000 başlarına verip sansada çıkardı beni. Ben sansada çıkanda ben elmiden güydastığına saklanıyordu. Ben hiç çıkmalı der. Şu teritoriyasına gelmeli. Adamlara koşulmalı der. Adam yarıma gelmeliler. Şu sansadın teritoriyasında aşağı çıkmalı der. Şunu ya boynuma taktırdım. Ben elmeden güydastığına saklanamam. Sonra $2,000 var. Ayda $200 şu sansası yaşadım. Ondan bir ay alıp geldim. Yamaşkadım baş çağırıyor. Şimdi bana remont ettiverdi. Remontu sana bana ettiriyor. Yani hükmettim pulun öğelere diyorlar. Şunu yani sansada öğün beyin kafil ordurdu. Daşın becerdi. Öğün beyin remont ettiriyor. Onun öğeleri sonra hatanda niyemet hatatçılar var. Sana remont ettik. Semen aldık. Çağıl aldık. Kafil aldık deyip hükmettim pula diyorlar. Yetati bağırlı adamı şu tutan içinde bağır diye de turmensini. Şolorda pulalık adet yoksa vermese de onları yaşatmayalım. Ara bir problemi tapıya da sana. Yani adında problemi tapacaklar kendi. Bunun bolana bahane kendi. Böyle alakam sen şol yap turmaya yap ya buğur diye ya sen kriter uğraşacak korkut senin. Yağdayın olsa sen sağıyalı. Senin kıyımlıdan aklı. Elmadan şu pul törep durma. Bağırlarda böyle yaşasından, eşik geçişinden, iyi çıkından biliyerli olur. Ya sıgıdanaya gelişinden biliyerli, yağday bağır yok. Onun şu pulu elmadan bir tölep durmalı. Yani kıyımlıdan atla şöyle. Ondan sonra ama onun başlığı uçaş asobada başlığı onun da familyanı taptım da oğullar zaten. Bütün akşam Murat şu adı. Ama onun başlığı Kaan Çaykan'ın bir şu. Murat. Murat. Neme Gurvan şu Amonlar her o vilayetin özün var mı ya şu merkezi bir yerden hem berik gidip gelip dururlar mı? Aşgabat'ta şu anda Çerco'da yatıyatlı şu Aşgabat'tan geliyor. Kırısnavas'ta yatıyatlı. Büyük Aşgabat'ta. Başka yerde yok öyle. Bağolda bağdır yani Aşgabat'tan geliyorlar şöyle. Bir adım daha bile. Var bile. Bunun gelenlerine de şöyle 7 adamlık 21 kişi avtobuslu var yandıra. Şöyle oradan 3 maşin var geliyorlar. Ay gelene düşüp kameranı açıp yenisi başlıyorlar. Yani hiç iyi sorun yok. Düğünümüz gün görünmek geçtim. Şu $20, $50 versen kapıyı da sana açıyor. Kar boşkana biliyor şu kar nahar ver diyen yer. Oo. Yağdayın mı pulun var mı? Ne kara adam payı yenecek. Öyle girse travma tenin bir $200 dağını alıp gel, iyipsin alıp gel, kapçanı alıp gel, kasron alıp gel, ısparalın alıp gel. Yani egneşin dağın hem kara olmalı. Başka renk olsa onu alıp gel. Şöyle girse sen köp dağı yitiriyen de. Onun şu yenilmeyecek olup, zaten aldırmayacak olup, çok töneli yaşadı. $20 az pedi, yok oradan $50 sonra tölemeliler. Yağdayım olmadı neymiş o? Yağdayı yok adam elmadan ya yencilik gelmeli, ya horlanıp gelmeli, ya zaten aldırmalı, elmadan kameranın zaten da yok öyle. Böyle girip bunu zaten koymayalım. Ben ne çekerek oldu? Sırdanıya çıkıp, avadan ne 20 kilodan köp geçen at peredaşken. Bir gedek de, iki gedek de, men 15 gedek 20 gedek olaysa Sırdanıya çıkandır peredas 20 kilo alıp gelende şu 20 gedek çıkanmadan şu 4-5 gedek iyendir men. Galan şu dağdan bilmedim. Hem biz militer elini batıp alıyorlar ama onu da attı. Egneş bolsa arastıra täze bolsa. Bitti täze türkte bolsa şoňa da rahmetine bir sabun modiýa şampun modiýa adamy gerek de öldüre beren attım. Şoňa da rahmetine attı şoňa elini batyp alýarlar. Onum aýlanda şu militerlerin öldüri aylaş kamera öğüne tatıyor. Şampun gerek mi, sabun gerek mi? Ya bir kilo pomidor var, kavurduk var, yine bir zat var, ya Türkmen çörek var. Hemmeti yerine gelen adamlar zatları yoğuşur öğüne vermeyeni o kameraları aylap tatıyorlar şu militerleri. Şimdi
Anırdan şu peredası gelenini şol türmen işgärler kim bol awdanlygy aldışkın işgärler şu militerleri üýlerinin iyisi getirmeýärler. Istylawadan iýenatly. Galyň menene her kim hojalygy iýene bir gawrak nahar getirýär, gawrak tamak getirýär. Gara diýersek de jakda oglamy şogyny adamdyny şonu saýlapka geriski zatlaryny, gawzatlaryny alyp öýler iýerler. Galan açana sana berýär, bermese odu ýok. Şonu ýaly ýagdaý bar türmen. Diňe hemmeti pulawurlanma. Nire gymylajak sansada barjakda bolsan şu pulun bermese sana derde men beren atdy. Öldürüp beren atdy. Bir gezekde 4 oğlum var kışın günü bir kat yerip boluşuydu. Orada hava soğuk boldu. Bunu köpten part bolady maňa diýip terjimesi bolup ýa-ni sansa men diýip sansada gidecekler. Ya sansada men şu prodola çyktym. Başlygym gördü beni urýa. Orunbatarym gördü meni urýa. Hemmesi ýagdy menmi? Ay men çyktım diýip men bir ýagda ýok ýenjilmeli. Gurban ağa, men şu neme sorajaktym bu ama näçe sany gelýär? Sany her gezek şol bursam ýa üýtgeýärmi? Ýok, üýtgeşine üýtgeýär bir 20 adam bol, 30 adam bol. Şu 20'den pese gelenler kağıt bir iş çykýandyr, kağıt bir kuşlary kemen bolýar sany ýatdyr. 15'den ýokardy, 20 töre maşina bar gelýärler da şu. Ýöne hiç ýüňe görkezmeýär ýöne. Hiç gaýsy ýüzüni görüp bolana. Aleşik hemmeden daýo sparsmen ayaklarda dik galýar onu. Diňe gözleri görünýär, maskalary bardy. O demeli bar ýani şapka giydiyen diňe gözüň görünýär. Allah. Şu gözü görünýär. Kağıt bunu ağdan ketip ýerem şu. Bemal mana. Kağıt bunu. Kellesine dol giýýärler de şonu. Giýýär şu görünýär. Gürleýärlermi uran wagty ýa sögme ýene bir zat? Ýok, sevme olana çörek ýerine sevýärler. Çörek yerine. Çörek ýerine. Aha kepde şu kafeň şu açanda sonra orsyga bigom diýeşini ýyrtady. Ýeki ellerine dupinki tünel ýaly bejerýärler. Her gatdyna 10 adam ýalyp durýarlar şunda. Bir-birden çykýanlar şunda. Tünel bejerýärler. Baton beren urup da şunu dupinki beren taşara çykarýarlar. Birinji etýän işler isteyene bakın diye, eşinizi çıkarın diye. Hemen eşini çıkarıp kaptarazın diyen. Her adam utanıyan da bir ilimde. Uyut yerin görketmeyene çörtüktü dur yani da sen. Köpek adama yemeden çıkarıya dedim. Her nereden adam utanıyan, bu tanışlar da adam. Onu şondan yamaşkardan urup başlıyor. Yani birinci gerekte de değil yani. Bilene de haklı dedi. Her gerekte yenip çıkarmalı. Onu şondan urup da törtüne çıkarıya dedim. Törtüne çıkar, onu aram 4-5 metre ara diyen bir-birinden o yençmeli her adıma 2 adım, 3 adım. Onu şöyle yençip başlayacak pradorlu var. Şu yana tur. Onu şu yağdaydı da düğüne ben görünmek geçmiş. Öğleri ya şu tutuğunu bir yere sanat diye yüz görüp oturup dur diyelim. Adı ne öyle bir hareket yok. Yap kameranın içinde. Onun meşreden kendi oturup durup onu yapıyor önüne adam korkucunu Tallana zavardan bir 50 gedek 100 gedek oturýan. Ýagda ýokdy. Şu kamera adamy küýnüp girýändi. Ondan sonra şu buğutlaryň zatlaryna hereket etmeýän zatlaryň şunu 3-4 de agyryp gelýär. Şu azat ýemeden aktar. Şonum şu arkaňa ýüzüňe kelle iýlen ýerine ýençiýär. Şu azat aýryp bitmeýän ýaranyň 3-4 den ýene öwürüp gelýär. Hepde de bir gedek söz ýok gelýär. Eger baten gurrun etler bana. Hep de kağıt 2 gerek geliyor. Kağıt 3 gerekem geliyor. Para başında bağır da şu. Ayırlanak şu üstünde şu. Avdan ne dökülüp bu da şöyle. Benim bayram ali o açık türmelere de var ya, onu 3 aydan 4 aydan. Margaret Balnida da var ya 6 aydan bir gedek. Bir de parbiyon bir kendi yer tuturana doğru. Yani avdan ne de bilen yencisi bir Hudaý saklasın. Onu hiç yıllık dili getirip düşündürüp ayılıp onuna bereket gençleri. Yip taf onuna. Näçe tarif eden, näçe gurrun berden adaşan hep gençleri horlaşdy adysy. Hudaý saklasyn hep gençleri. Ýadan agam bile urunna da dedim. Emme sagdyn oglunna daýo sportsmen. Son Gurban ağa ýene bir zat sorajak. Şu
Baştan gelip baba şoň ýankyýaly taýagyp ölen adamlar tanaýaňyz mı ady bilen? Kimi Şonu owa gurrun berseňiz nädip öldüler, ölenler? bizlerin yatarlar mı? Hawa şo tutulup yatanlar, türmedäkiler. Yatarlar şol näme? Türmen şu iýmit beren, şu türmen damak berene içine ýaşap bolana. Ya öýde bir tane bir awadan bir nahar bermeýärler de. Şu Krasnowarsy da bol ýakyn şu ýerden başlatam. Yani şu yatan adam bar bilir. Hiç bir adam şu ýerde men palaw ýdym diýip bilmez. Ya bir çorba ýedim diýip ýeke adam diýip bilmez. Mümkin näle? Erti berenim şu buğday berýär. Ebetde de buğday berýär. Akşamda buğday da şu. 3 wagtna. Sen ýylyň dawamynda şu bir 3 gezek nahar gaýtyrap ýemelledin. Bir kusok çörek beren. Bir bukankan doğru 7'e bölýärler. Bir bukanka 7 adam okudy. Şonu öýmeni kamerda otyp da şu pysak beren şonu ket bölüňde şu çöreğiniň awuny bolýar dökülýär. Şonu günne bir adam ýeýär. Bu gödegine getirip diýem men diýär şunu bilýär. Şu awuny günne bir adam ýeýär şu çöreğin awuny. Şoňdan dawa bolýar. Indi bukanka diýär tamdyryň içine giýrende dukakantyny bir gapda şişe bir gapda tezrek bolýar. Şoňdan dawa şu. Ulu intena diyen kiçiğinden atıyor. Onu günne şol latari çeken yalıp bir paketin içinde 10 adamı 10 tane hep çekiyor desin. Hep çörüge onun nomur koyuyor. Bir bukarkan 7 ev. Hep kimin şansından ulup düştün kiçisi olup mağlayından görmedi. Şu zat ne hemen görket diye ağaçlığı bildiriyor zatlar. Yoksa çörüğün avunu ne hemen herifin yemeder ya. Ya ulup kiçisi hani şu horluk ettiriyor zatları. Sonra çekdiği hayt mağlayından haydi bir düştü. Yoksa sen bir adam şonu paylasa hökber urş bolýar şoň içinde. Ola kansen ona berdin ya öýdüň aldyň. Şu dawa ilmidan çörek dawasy bardy. Diňe şoň ýolunam näme? Şonu 10 adam bolsaň bir haltamy bar, 10 tane nomer ýazýar. Her kim şonu çörekden soň birden 10 bar ýaşy nomer goýýar. Bunu elin tok her kim öz çekýär şonu. Onu şu çörek kime düşdi şamar bolsa. Şonu ýaly bar. Awunugam çöreň awunyny günde üýşürip bir adam ýeşin. Özüm bir loşkan bolana şu gara çöreň goýdy. Nu buğdayım ne şu buğday da buğdayın içinden şu tarakan çıkıyor, bir möcek çıkıyor, kağıt sıçanım çıkıyor da yılda bir küçük de sıçanım çıkıyor şunun içinden. Onun şuna kamiyete geliyor, başlık gelenler, ne mi yenisi de kara adam orada da ölümden koyduk gep diyen de başlık şunun içinden tarakan çıkıyor, sıçan çıkıyor, şey, arasta da şöyle yaram da iyimde geliyen de atıyor. Imi seyredip olmuyor. O diye içinden çıkıyan da atıyor, naharın eti diye de. Şimdi yani maskara diye de. Senin düdüğül cevaplardan eşlik olmuyor. Hiç asın. Oğudan göründen eşli bilmiyor. Neye mi geptesen sen maskaralı yerli ya üstünden gül yerli. Sen oynayarlı da. Onun için gepleyenden geplemeyen oğuda kaytan yürüğüne ağart yerli. Bol yedip adam paylı oğuyan da. Onun adamın iyinin peredası gelmedi. Türmeyen içine sana kovuna harip vermedi. İyinden bir beşman gelmese, öğün nahar almaya, satın almaya yağdayın bolmadı, ağaçtan atmaya ölüyor. Gideri yerin yok. Adamların şunun içinde ölüyen adam, hem ağaçtan ölüyor. Beyde yatımda ölmeli, beyde. Çaren yok. Günü sen horun çöp bolup barayandı. Yani teade türmeye gelende türmeyen başlar diye de, yerinde kaftanı girerdin, çıkanda karmoşlarını çıkarın diye. Mahmut düşünüyor musun zaten? Sen girende kafini açıyor, kafta sen sadiye de. Onu türmeyen hem adamı değiliyor şular. Yani şu kafini açıp sana sadiye, girende kaftanı girersin diye. Çıkanda diye karmoşkadan çıkarsın diye. Hem biraz düşünüklü de. Onu her ne açığının başlığı aylanıyor, operla aylanıyor. Ben onca düşünmedim ben. Oğlanla kemçiliğini kemmam diye. Ben diye işte neye mani veriyor diye. 5-6 yılda teyadı baramda son düşündüm o mani. Kemçiliğini kemmam diye de. Mahmut şuyam orada. O kemçiliğinizde kemmam mı diye. Ben ne şunu düşünmedim. Neye mi deydi oraya? Kemçiliğini kemmam. Her gelene şunu kayıtırıyordu. Kemçiliğini kemmam diye. Son ben düşündüm ben. Adamlar 100 kilo ağırlamla adam şu kaftanı giyirenine 5 yıl zaten 20 tane stroke verdi. Şu 5 yıl kritik sistemi, kamera sistemi de oturuyor. 5 yıl birincisini. Ondan sonra da ona veriyor. Askere bayramala teceni veriyor. 100 kilo ağırlam olsa
Yani şunu 5 yıl oturup şu kamera çıkkanda 5 yılın devam. İnternet gitti ki. Kurwana Adamı bir öğrek durmanı gerek dağıtken organizmi. yo. Doğru yetvildi. Ama yankı 7. blokta saklayan adamları onu 100% ölmedi. 100% milyon % ölmedi. Yani onlar damak verirler. Şol avodun falan içinde birilerine nahar bereni kağıdı vardı. Şa kağıdım kurak. Şuna 2 çırpak veriliyor. Emmetin 7. blokta oturdu. Avdışkurda küçük talyarka var. Şu 4 ağaç çemçe tutuyor şunu buğday. Onu 60 tutanak nahar. Şu ispsam tarkıp talyarka oyup veriyorlar sana. Bir 60 uyuyun tutuna daşını dökülüyor. Hemme de şu korunulan da şu horlamanı öldürmeni kuruna sağlanan şu da. Talyarkan uluzanmak istemez. Şu uluzunun mertebe olacak da ul talyarkan berene. Her kamera şu adinoskoda oturanda şu kişi talyarka verdi sana. En can yandırıyor diye bir kan loşka yapırıp çırpa artık alacak. Qabın tutunak sen. Elime uyup alacak. Ne ayıl alacak. Sen hem de korunulan ıspsana. Bunu çörük daha 7 bölünüyor sonun. Ona harbiden hiç sen doyup bilmeyen. Canını tatla bilmeyen. Avtomatik öyle amat. Uzak yaşap bilmeyen. Yağdayım olup iyilinden bu işte iyilinden bir yol alıp rahat geçirem mesela. Ne 7. bulağa hiç de geçene kadar. Bir de şu 30 bir mırada geçiyor. Men bilyen adamdım. Başka 2 adıma rahat geçmeyen şey. Turmayan nahar ve necreten yaşayacak. 4 doşku nahar veren. Doğum bir nahar yıllap qaytılap durdu. Ertiberem şu nahar üylenim şu nahar akşamım şu nahar. Mümkün zat değiller. Diye sıkmana. Bunu aşktan öldürüyorlar. Urgum üstünü birinci teşeyyüde köp ketelim. Şu tubikti. İnçe ketel ya Türkmenisi. İnçe ketelim dörüyenler mi? Şu aşktan geliyordu. İnnama yağ yetmedi. Kavu nahar iyi bilmesen glukoz yetmedi. Avtomatik öykünü tavuklaya tuğuluyor niye? Tuğbik diye yine bir kişiyle yetmedi. Öyle ya. Gidere yerin yok. Şey adamları öldürüyor. Bunu atıver öldüren avu diyordum demin. Bu şey bolup dersine diyenler. Adam şey horlap 5-6 yıl 10 yılda şey ölünü atıverme öldürme değil mi diyenler. Közencem yok da adam yok. Bir daha olacak diyordum. Öyle yarındı. Bunun ne mi? Kanuna layık gelen atıva sonra atı yatırdılar. Öldürene kadar atı verecek, bağırın kıracak. Atı vermeyenle bir de bir atın bir görünüşü de ağaçtaklar öldürüyorlar. Ya onların bir elbet ölümde ölmek. Bunu ağaçtığım yaman da kurkuda ayaklar. Kurwana, şu meselem geçen ta'n durdu. Hallyf hakkında gurun verdiniz. Şoň nädip ölenini bilýäňiz mi? Tan Halif birinci yaşı urrak diýip tapra ödüm bilýändir oň ýaşy. O. Şonu men ýalňyşmasam 60 ýaşyna geçipdi şonu. O. Şonu 60 ýaşdan ýokary men çak beren aýtýany ýaşyna sorama. Onun ödüm ýüregi keteli bardy. Dol ýüregini tutýardy. Sançada ýemedi, sançada sana hiçlap berene. Sançada baranda şu ýetýänmiş. Baranda şeýle maskara ýaldy. Bir tabiýat käwe ödýär, üçäwe ödýär. Kirin ağırdı, baktın yaptı. Şöyle kim ödüyor, bir yürü ağrı, bir yürü ağrı. Onun elmede ama var, bu oyunları. Başlarda bir yana. Yaşam onu ödüm, yarı otuz bonadan, ağaçlığın bir kaptaldan, bakıyorum şöyle, yılın bilemem, yani hayhil ölünü biliyorum şu içinde. Onun kendi orada hoğunu. Yuvaş adamda bakıyorum var. Orada oturuyor bir şey. Ömür bir hoğunu da hem benim var. Bu başka kimler öldü? Ne şu ölen adamlar nädip öldü? O şonu gurun verip bolsa gurbana. Şöyle şu 2002 yılda onun üstücüydü. Şonu şu komitede yığınan adam 74 adam 70 yaş adamdı. Şolorda men dira alan adam bilmedim de. Emmedem şu ağaçlık şu tayap bir oldu. Bir adam qalan değildir. Yani Hudaýyň öýüdi gözläp bir ikisini alyp galanıp Allahyň gudraty bilen bolamady. Köpmeýän adam galan bolsun.
Şonu 7-nji bir tonku edip yatıp gaýdamda şöýde tan aljadım bar. Men düýnem diýdim. Bir şöýde aman mady. Dedi diýirdi men öz gulum beri gipdi bir wekil bardy. Tan aljadım başga adam ýok. Men onu şonda so bir wakat şeýle oglarlardan galanban bilýärdim. Näme diýip ýa bile ýer gitdi diýip. Bir ýok otturdy şahyýatda. Ben adamı atı öldürmeli ya, ağaçlardan öldüm öldüğüm, gidere yerin yok. Deme, Barış Şeyh Muradov oğudan nepe ettiler mi? Şu Barış Şeyh Muradov ben öldüme görmek şöyle ertellerini. Yani bunlar komitette saklanmışlar var. Komitedin şu olukan prodolla amalarım kiçi 2 metre bile 4 metre daha vardır uzunluğu. Şu sağ kaptanının şu raşotga veren yaptılar şöydün. Komiteden näme şu içinde kamera, hiç gaýny için tuvalet yok. Onun şundan giýje işlep, şu hem tuvalet bezerdiler, 4-5 kamera. Şonu ökleyim, wonşmay Barışyna şulary şöýde sakladylar. Bär raşotgaly. Hem komiteden adam, ben adam oturýardy, hem prokuratorun adam şöýde oturýardy şöýde. Garagullap. Hiç saat geçämasyn, adamla gepleşämasyn diýip. Onamda bir baniya var ya, provorka var ya, görýärdi. 2 tane kameranyň şu bakdyr goýupdylar şonu. Bunlar hiç il damaktat geçirmeýärdi. Eger var. Adam hiç bir adam taşmaýardy. Şimdi komissiya zat bolup gerek adamla gelip duşamasa adam duşmaýardy. Bir tane adam yemeğe baramda şu 7-nji blogu bir Barış Şeyh Muradov getirdi diýjek bolar, ýöne mümkin däl. Ýalan görünmez. Öýde barmany onu yemek yok. Onu şöýde şu komitede şöýde bitirdiler diýär şolary. Iklimam jurnalap. Iklimam şöýdedir. Bula awdan näme baran näme kim diýse de ýalan maglumat. Ya bir adam bildi, men bilmeliler şonu. Komitede men oturdum 7-nji blokda da oturdum da. 2 haftalyşlan oturan ýerlerde şlan. Men bilmeli. Men sebäp men näme gydyklanyýardym. Ya men bileberim bile oturdum da men. Bir duçöre ýetdi zady gara adam nefsini aryp duçöre ýetdi gurundeş bolup durup. Ya içinde adam bir hepde on oturdum dogon ýaly bolup gitýän de näme. İşlerini aýtýan, olay aýtýan, dertleşýän dogon ýaly bolup gitýän. Onun baranda şol şey soraýardym. Iş paketde bam gyzyklanardym da. Palany bam diýip. Şonda ýok boldup görünmerýärdi. Ýöne şolary komitetden çykarmadylar. Men çykardylar, men bilmeli. Bir adam bilmeli, men bilmeli. Komitette de ben yattım. Evet, hem yerde men yatırdım, men yatan yer baryn aýtdym. Awdy şükür edem men süýrediler men. Zor komissiya geldi da kıstardı. Birinci eten boşatmıyor. İkinci boşatmıyor. Üçüncü boşatmıyor diye. Boşan ýagdaýynda aňryp barp şu ýagdaýda görün beri aýtan hem yerde adamymyz bardy. Sen ýogudyr. Pasolyň üstüne daşyş ministeri bilen kendi çekip ýene şaýat saklardy. Bu çağa gorkudy ýalyp bir bolmajak zatda da odur. Hemen bolýar men işim ýok. Diňe sen bilýändir zatda. Bilýär-de men bilýärmi? Men ýatanymda bilýär. Hemme zady bilýär. Şoň üçin men kän zatdyr. Şoň üçin bir ýyl bir goşgyň üstüne işledim men. Türmeň ýaşaşyny, horlum hemme zady bir goşga getirdim şunu. Bir ýyl okap berip bilermi? Gurban. Okap bilýän o. Onu şunu eşitden adam türmeň nämeligini bilýärdi. Ýarymy ýazmam alyp depderimde bar. Näçe türme bardy ýazdym men bir 100 liste goraýdy. Demer ýazyp berýär. Indi goşgyny okuýdym men adym etip beren gysat. Goşgyň ady güllerim. Şoň içinde gören gülleň de manysy bolýardy. Diýwarlaryň arasynda sigip men gözen öpdüm ýola bakan güllerim. Haçan gelir dildarın diýip arzulara çimen güllerim. İçim gürledip oýlara batýan, käde ýorguny batyryp ýatýan, diýişir gep termerip urunup göçýän, ýary küýtäp ýatdy goçan güllerim. Zor beren aýlanyp sagadym geçýär. Halim harap bolup ysgyrym gaçýar. Otoň çyýlary öýkenim deşýär. Köýle derlerini sıkan güllerim. Umid hyýal beren gözdiýät bakty, pencereden düşdür adajyk ýakty, ýaşym gidip barýar, tutturman wagty, gara saçymy çaryndyr güllerim. İçim sözlerim bilmeyen munda
yuwaşak gürleşip közleşýär günde buğday renkli nädir hamlarymız şunda gün görketmäni ýapjayda kakdy. Sözlemäni söz tapmaýar käde köp geplemeden bolupdyr käde ýatdan tursaňam düşüňi ýarda bağlaramy zarlap duran güllerim. Bar ünsün jemläp galyp armanda haýry gelmez it bolup uğulanda naharyň buğdaýynyň saýlanda üýdäki dogramany ýatlan güllerim. Hadan urmuş dyndan biýiň büküýär, gün görketmäni ýapyk jaýda kakýar, jibiňdäki puluň basym boşatýar, bir marada zar orunca güllerim. Her kim geçmişinden tariha agdarýar, yüzün gülýär, ýöni için odalýar, işläpläde okyp durup ýad alýar, bir otokda ýyl aşyran güllerim. Her dürli millet barın burdogun, söz adaşıp käde durup durtulun, ýalňyş durmuşyň agyn polun, ahyryp pişmana gelin güllerim. Yürekden joşmasa dilden ne peýda, ýüküň agyr bolsa pullan ne peýda, bir topar dostdan iýlen ne peýda, iýdimden gelmedi diýen güllerim. Galyp pete çekme bolsa ey dostum, çaý başynda dertli şeýli gel dostum, iýdi ýok, diňe öwe bas dostum, gülüşip ýaşdygy ýatdan güllerim. Elmadam şeytanım dur bewrüňden, nepsiň bilen asyş diýer bewrüňden, ya yaradan nurun koyma köwnümden daňta herler göz ýaş eden güllerim. Namaz okuyup üýdüm hak ýoluna, özüň ýetip bende guluň halyna, üýdüm gelýär koyma kışın garna diýip dilek dua eden güllerim. Kadırdan kadıra umytlar usýar, maňly çuwen badalyp gaçýar, çumedik gyna ýeni bir ýyl aşýar, arzuwlarymy ýola goýan güllerim. Nehip bolsa gurun alyp çykar güllerim. Ay sağ ol. Dilleňe saglyk. Gurban, tuğulum. Hiç başına geçen rahatlı şu güllerim. Ay 17 ýyl azat del Gurban, 17 ýyl dille. Men şu wagtda ýalanım ýan ýemedi görketdim şu 100 lista vardı men ýazardan başda. Şu var ýazardan. Gurban şu ýanky demäniň haçan ölendigi barada maglumat barmy? Ýanky komitetiň nemesinde ýatanlar diýdiňizde. Barışyk Muradow ýanky. Men günni aýna bilemem. Sebäbi bular saklaşyna 5 adamy addelni raşutdan arkasyna gatdyk. Bular hiç informasiýa alyp bolan dogry hemme bir ýerde ýatdyk. Şu komitetiň kenmäň içinde ýatdyk. Ýöne hiç bir ýerde ýaşadanda hiç informasiýa alyp bolan. Sen aljak bolsaň işgärlerden alma, olar taňa hiç informasiýa berenek. Emme beýle berme bolsa öz ýatan ýerimizde onun gep burun bolmadyny bilip adamlar çalşýar ýerini. Şonçu da bir-birine sataşýan, onu öz maglumat jemlerini de. Meselen orada berem 3-4 ay bile ýatdym. Bunun şunu başlary kelme adamlar gelýär, sen alakyn başka kameradan gelýär. Yeni bir ay korkun ýatdy, yeni altyn başka kamera. Roşny aýlan tudy. Onu hem madem berenim ýatdan, hem dagyp maglumatyň dogry bolýardy. Ondan eşdiýän şey bilinýärdi bu zatda. Ýöne gapdanda kim oturan suratyny görüp bolana. Ýene sypatyny görüp bolana. Tetne meşip bolan, öýde bir-birini guruluşyp bolana penjerede. Awadan näde ýene giýje gepleşip bolýar. Ýene komitet kenme berk taklanýan ýerde öýde hiç guruluşyp bolana. Şu 5 ýyl sen awadan näde ýatýan 5 ýyllar. Gapdalle kamerada kim ýatany giýje bilbilýär. Ýöne sypatyny görüp bilmeýär. Hiç sen görüp bilmeýär. Baniýakdan sen aktiýerler, ýurip getirýärler, gapyny ýapýar, ondan sonra o beýlekden çykarýarlar. Şu wagt biz aňyrda Krasnovasy ýapýarkä, men gowburda görünmejekdi. Indi näçe Türkmenistanyň ýerinden iýişkirat gelýär, peredaşy. Indi biz Instagramda bizim ýerinden gelýänem az, gelse de ýylda bir gerek gelýärler. Onuň giýje şundan istene kakýan, şu goňuşdan ýa ay bir az gulak ýem Kışın gününe bir buruşagadyň ýokmy, ýa bir sarymsaň ýokmy,
ya bu süýjün ýok diýip soraýandy. Inditen yapykda sen hiç almany wazmaş ýokda. Onun şon tuwaletin turbalar bir-birine bagly. Onun şonun bir bedere suwy tuwaleti göberýän bir ýupçaga daşdan o tuvaletin deşiğinden çykýar. Onu şon alýan, o gerekli paket edip tuvaletin içinden alardyk da bir-birini. Başga ýyly wazmaş ýok alma. Düşündirilmeýär almaýany. Tuvaletin turbalary bir-birine bagly. O. Men şu Tinştaýda goňuşdan zat aljak bolsam şu tuvaletin turbasyndan almak bolýar. Onun bir daşşaga bir ýüpe daňýandy. Şonu okýan tuvalete bir bede suw berýär, o tuvaletin deşiğinden çykýar ýak daş. Şu ýüp. On al ýerde sen gerekli adyny paketçige daňy, onu istenen kapýa ýa tuwaletden gepleşip. Goňşuda çek diýe gerekli adyny. Onu şonu çekýän gelýänçe näme? Şodur şunu hapadan. Bunu da mecbur e-mailde başga ýol ýok. Şeýle goňşulardan zat alınýar. Gaty qyyn, Hudaý hakda. Ýöne näýli güller geçirdik ýöne. Haýdy bir qıladan, bir ewer ýaly bir awodan bir gurrun ýok da şunu berer ýaly. Aýşda gawdy ýer ýaly zat ýok. Mene tabama. Tapmaly bolsa men tabardym şunu awodan. Hereketlere gawmuşdy. Şuna har gawmuş, etýän işlere gawmuşdy. Ewer ýaly zatlar. Aýdym gelerler kemçiliň kemmam diýip maskara ýaly. Gurwan ile meme başda söýdüm görlüm bolun Niýadow öldü 2006-njy ýyl. 6-njy ýyl. O onuň bu täze şu wagtky deme geldi de PDW. Türmede üýtgen zat bolmy? Üýtgen zat bolany. Hiç zat üýtgemedi, şo durşuna dowam. O durşuna durdy, ýöne ýan gaýtmaka nahary üýtgetdiler. O da ýöne bir zat. Arys ýöne onun başga üýtgen kanyny ýok. İşte. Neme var da bu 2008-nji ýyl bolmaly ýaly ýalňyşmasam. Şu Boris Şeýhmuradow hakynda soraýarlar Amerika baran wagty. Dirimi diýip, ben ýanky haçan öldü diýip soranmyň sebäbi şol. Şo wagt ölmedi diýen ýalakrak jogap berýärdi. Şondan soradym da o 2008-den öňme ýok boldy ýani. Aýy möhüm däl de şu ýyly bolsa da. Ýyly gerekdi. Şeýhmuradowyň näme tutulşy onu men bilýärmi. Boş diýip eşden bolmaly mümkin. Boris Şeýhmurad tutulanyny Özbekistan pasorunyň içinde tutulýar. Eşdendir onu. O. Tapara eşden o şey. O. Kalanlar diýip demet wagt o. Tutulýar. Geçende de meni aňardan Özbekistanyň gyrysyna ejmatur beren Özbekistan ýeme daşawyň oglary geçirýär bäri. Onu şonda şu ýerden alan ýagdaýlarynda Boris Şeýhmurad bar telewizde geplemer boldy. O bolmady, onu her kim fitratda şeýle gaçypdylar. Yoranam şu Ilyasyn bir de gaçýa şeýde şol Bekrowan orunbasary Ors munyň 4 ýaşyň soň ýemede tutýarlar. Petrovka tutýarlar. Onu şonda gelende orada kimi otyka şu Ýory Ilyasyn getirdiler, şonda maslym getirdiler da opşaşyny ýalaýlar. Diýinden aşağı şodur diýip ýaratdy. Erin ýaman gaturdyr. Bolar ýalylar. Aýokyny dur bilmeýär. Tuwalete gidende orada kimi tüýre bak koltukda zordan alyp geldi. Şon ýani. Aýolan hemmeti ýok. Şoňda ýemesi bar, asmasy bar, demusmasy. Şu ortaňda. Aýbat. Ýene Swidaniýa gelende Türkiýe'den ejesdaçyň getirdi şoň. Her kysylykka urulýany. O. Käwet ýaman erbe tutýardylar. Şonda gafyn kakda dedende şonda ağdaş tepeýini 1 metr aňyrda tepýärdiler. Öldüýdi da sana. Qara şonu ýary ýuqtara gedek mesela galanma sen maskara ýerden däderman ýok. Aýtym ýüreň tawrýarly şu däderm Almanyň obu da. 1 metr aňyrdan şonu qysyk goýberýär ağdaş diýip bar. Ýetem ýetmez da sana. Onda ýanky Gurwana nämäniň haçan ölendigi belli däl de. Gaýsy ýylda? Ýok, onu men bilemem. Bu 25-nji noýabr hakynda Komarovski gurrun berdimi? Şu bolan wakany, şon ýaly boldy diýip. Şonuň agzyndan eşitdim.
Kamarovski'de şöyle gurrun berdi bir ağını men dedi kamersant dedi. Jumayev konferen bilişdiýärdim dedi. Şu adam dedi pivo etermel bolup dedi şondan dedi. Aňarda Çekoslowakiýadan dedi. Ben işdiýärdim dedi. Oňça dedi men dahlymam ýok dedi. Ýerden soň dedi daçada dedi bile gurrun ber şeýle dedi. Çınçıda berdi dedi. Ay menim bir başdan çoğuma bir proýekte çyp berdim diýip Kamarovskiň beren gurrun şonda orada pahiram bar şonu gurrun. Sorany. Näçe sorany aýtmady izleýände ben şey ayıp. Şunu arada ayıptı. Kamarovskiň öýdi. Orada bu zatlardan habar barmy? Näme görüň berýärdi? Yo, orada görüň berene. Kamarovski'den soruýarda näçe boldy. Yok, orada näme görüň berýärdi? Yani bu zatlardan habar barmy orada? Orada şoňda habar ýok. Sebäbi günahly adam geplerinde bir tüýs bolýar, günahsy adam geplerinde bir tüýs bolýar. Onu şonu doganam bolsa şo dogandan bir adam gepetýär, kıyın görýär. Iklim diýişdi, boşlady gaýta menim ýakdy diýip bir kıyınjak gördü oluyor. Mende hiç dışında dahlymam ýok, habarymam ýok diýip. Ýöne gara dogan bolasam men süýre balyp diýip. Kän gynanýar, kän agyrýar. 18 ýyl berdiler da şoňa. 3 gerek tuğda gittiler da men ýandy. Bir gerek gidende de şol ışıňy tawrak maňa bir jemper berdi. Häzir şu jemper mende bar şo. Ýadgar saklap dur öýdi. Ýürek bir teme ma o mende kän demedi. Orada kefelledi. Bir da bolly dan yani ABS diýilýär da kilo alıp başlady. Birden bolly bilmedim yani. Orada beýle däl. Ne tuğrotunu görkezdi ýa-da tuğrotunu demesden tanamarsın. Onun kän demedi orada. Şunu da haşlap durur da şunu. Şimdi katı yemedi. Karnım kav sallaptı. Aynen şunu. Emin doğanın deyip aytıda yani adam geldi düşüncesi kat kavdu var. Yemişak adam. Öğlenden öne doğal peridaskada gelenini ayten mihman atağından olur. Alten ip ve doğal iple iyinizden gelir. İşte tenim başka kameradan arı hor olursun deyip Ahir ağımdan çıkıp bana verirdi. Eymende näme etip bilýär saat diýmedi. Men de aýda, her 3 aýdan zatdan gelerdi men ýerde. Peridaşy. Pasorumuz beredatları oruturdur öýdäkli. Gelende bir 22 ýarak gelýärdi. O çağlar öňkä ýarmy ýok boldy diýdi. Onu soň bir. Oo. 3-4 aýda bile oldum taýýar. İçine salýardy, onu gynanýardy. Ýöne bir bidro oturma diýipdi. Hiç dahlym habarymam ýok. Nämeleri düşünüp bilen atdy. Men näme biraz ýürek getirdi. Yani şu günahı bolmady gara bir kitap pedem berýär. Ýok bular ömürlük berýär, 25 ýyl berýär. Oradan kän ýemes bol dahly bolmadan şoň üçin 18 ýyl berdiler. Aýyn diýetdir, muňa bilen eline düşden diýir çykman gaty kıyın bolamasa diýip şey diýer taýýan. Eýdäbe içinde bir ýaşadan bilip bolýar da diýenler. Berýän damagyny bilen etýän hereketini, ortakdaşyny uruşuny görüp uzak ýaşamasyň belli bolýar. Şu komitette şu 5 sanak oturýar diýenler o Şeýk Muratov bolmaly. Guwonç Jumayev, onun Iklimov, onun yeni Batyr Berdiýew diýip eşitipmidi? Batyr Berdiýew diýip. Batyr ýok, ona eşitmem. Ýok, onu eşitmem. Käwat bolýar, soňky ýerlerimin içine şoň hemmenin gördüm diýdim ýalansy, hemmen görmem bilmez. 70 adam da şo. Yani men 50'den gawrak bilen oturuşmuşdum. Hiç adam kän bile oturtmaýaly. Bir ay, 20 gün, 2 ay. İn köp oturmay orada taýýarlar. Şo meni köp oturdum. Ýeme berenem oturdum men. Onda aýtdym. Kabulov. O da hewrçilim kän çekýärdi, onda gaýgatýar. Ýarog var, atdy ýaş. Ýeme Farid Takpatulin diýip bir oğlan duştu mu nemede şu KGB'nin padvarlarına? Kim? Farid Takpatulin diye.
Daş oğully Tatar oğlan bolmaly, Türkmençe oğurlayan oğlan. Yo, orada kabat gelin. Ene şol deme geldi. Men ıklym ağa bilen bile oturdum. Deme padwalına dip biraz gurrun verdi de. Ha. Olun ıklym ağany hiç kim bilen bile oturdan bolmaly, alla olary ayrı. Ayrı diýdiň der sen, deme taklayan yerleri. 25 bolsa şol men häzirme aýdyp bereyim. Aýş 1 ay 40 güne de ýeten näde şu kamerany şu bejerip şöyle ifade geçirdiler şol. Ýöne bari Şeyh Murady şu getirenlerini gara paltunmadı Olokan. Haçam Olokan öýdi. Şu daşarda tuvaletin bär ýanyna şöyle oturuş koydular. Onun edilişim men şonda ýeme berem otuydum ben. Şu getirenni Kaburov Akmurat berem otuydum ben. Onun şon galozon ýewünnäkini şu bir tallada aýyrtdy şu. Üýde beýde geçende galozokdan gözü ýerde de eşerini. Allah'da ona şunu akrada aýyrtan şunu tapır tuturta her geçende diýdi. Tiskin ýatyp bolanat diýdi. Bunu bilemem ýüregi aýyp ýemetdimi ýa-da sylap etdi şunu opar aýyrdy şu. Onun şunu oçurup oýunça bir gedek men göz diýdim, bir gedek o göz diýdi. Äde şu maşyn şu bari şeýparat oturdy. Oturuş bolsun. Otuýdy onun şondan kaptanyda 2 tane oturguç kenmen adam, prokuratan adam şeýle irkilene dulany ýapardylar. Irkilene dulaş. Ay näşe näşe gaýtyladylar şeý. Ýa-da teň etdiler. Bir sükut ýatyrmadylar. Şeýle irkilip ädir garşynda ýa. Gyýagam görünär. Edi maňlymyzda otuýdy şu. Galazokdan şu günde 2 saatda gözläp durýardy. 3 saatym käwat gözläp. Işmeda ýok ýani işmi. Şu galazokdan şu gözläp oturanda şu gözüm irkilli taýy bir otuýup 3 saatam. Dulugany bir gibi ýap ýerdi bu. Tiskinýe yeni irkiliye yatıran aktı. Yeni şey. Ayona şunu ne açıyor şunu tengde oldu. Öyle gülüp duran oldu. Onu taraf bile gülüyordular. Görüyordum ben şunu. Ay bile balana tip başlattı diyordular. Kelle üç götürdü şu grubu var. Öyle gödevine otur adam bıraktı onu yat bir sekund yatmadan aklın ütke amalı da hadap veren. Yani horror duran. Katı ayrılan ştatlar urgulayan kurban bu Nemslerin kanslayırları var da ya Stalin'in kulak dip nemeleri var olurdur beter gaytam. Şu kenmede 9. kamera ve 7. kamera. Ben 2 kamerany gördüm. Moş başgasında da bolmagy mümkin bilemem. Şun sağ kaptanına 30 santiyaly gazypdyrlar şoň. Çukurda 30 beýläge bir 30 santiyaly bardy. Indi bir bedre ýaly. Şoň içi suwdan doluşan. Şoň kaptalam ýarym metre aşko ýatýan ýerinde kellen goýup ýatýan ýer. Indi şu deperden şoň turup beren çekipdirler ýokarda 3 metreden ýokarda. Şonu edi şoň adam ýer. Soluk ýöne kelläňde içinden geçip barýardy. Çekiş veren bir çüy kakyan yanlar. Şunu sağlaptılar, şu su edi, şunu damı yaşın, tepeden. Turu veren çek sallap koyup duruyor, uşağı görmüyordu. Her bir mutlu şunu bir damda su damı yaşın. Şunu seti, ayışı, Dubinkeden beter de, nervi vuruyor da. 9. kamera ve 7. kamerada şu bağırdı şu. Teat tutulamız şonda bir nesol yatmış öyle. Şimdi giyici bir, yine öyle tiği var ya bir tet yok, emdüt yok. Şun teti şeyli bir elbet bir bolo yerler. Hemen nezik teti var. Nervi vuruyor da. Kellerinde çay kap var ya. Onun şu partanı alardım ben. Yemin matratım. Uluğuma tıkarım peyda etmezdi. 2 tane olak ulu varmağım benim tıkıyardım şu partanı. Şunu tetini etmeyecek bu. Tarafını peydatı yok. Şun teti hemen nezik var ya. Beynin oluyor, nervine. İymiş sesi oluyor. Ay bir ayda şöyle yatıra değeretse o. Ben de yaşattım, bir yattım, bir yesek gözümü yattım şöyle. Opuştur, İğdirim oraya yattım, 10 yaşında yattım şöyle. Sıpsar bir yerde korna attırlı da şöyle. Şunluğu şöyle 30 santiyalılar var da şöyle. Defeden göğe ver yerler. Kâvat bir damza damlıyor.
Bir oyun yaşadı. Bunu ne edip kurnadılar kan? Bu adamın kelletine gelmeliler. Bu da atlar. Ödüm şeytan demeli. Bu da atlar kurnama için Böyle ermek tarafından kellete kavuş diye. Agar vermek tarafından kellete kavuş diye. Son ya. yönü yine bir gengat yine daşında türmede yok hiç adam yok. Adamlar at geçip görün Türkmenler var da. Ni o ödem şu rejime karşı görüşen dip görün Türkmenler var. Köpüsün dilinde ağzında şol yönü şu 20. noyabr bolon günü ertesi şular üyüşüp heşelli kalkıp köke tüyücü paylap da yol paylap şey gelen adamlar var da ben onun atlarını seni bilen ne taşınla. Ne şolon eline de ne şolor yalak bir nemi versen seni şey yok edecek. Ne şu tip adamlarımız kendi kendine. Bu gen batlar beni käbir dada bir yani akıl alın okda. Akıl yetirip borana. Yok. Yönü bu yani Aňyrdan gelýän bir neme bolmaly. Bu Aňyrda bir el var, bilgi var. Türkmenin aklına gelmeli zatlar derler köpsi. Bizim yani ben Türkmenistan ähli yerini bilýän diýsem ýalňyş bolmaz. Ben hemme ýerini aýlap ýatyp turup gelip gören adam da. 17-20 yıl ne şeyde neme tecrübe. Yani halkın içinde beyli zatlar hiç duyup bilmedim de. Demek başka bir akıl var. Taştan gelen akıl vardı. Mümkün. Öyle bunu halkı korkutma için ediyorlar da. O da artık şu korkulmak için saatler yemek verip doğuktan çürüyecek bolup korkulacak bolup şu şey bolýar da kanys o belli de. Ne deme Niyaz ölünde bu demede gelenle o bana bir haber getirdiler. Daşkı neme bilen o ne bu gowoğlun yankı şu 20. noyabrda kılan hem becetini çıkaracak yönü çıkarır yalak değil. Onlara bir yankı bir ay 6 ay naharına o sağlığına seyredip son çıkarmasan çıkarır yalak değil. O sesini çıkarman o bir gayret edin kollan deniyalak şeyde neme yayrattılar da. Mağa gelen neme. İlki neme. Şonalak demedi. Yönü şu vakt bulun haysi değil, haysi ölü. Onu bilemde oktuk da. 5 adamlar çıkaradı ötken şu zaman. Dol deme metrolar kadida. Kadı çıktı. Son Kiliyurdu görketler. 4 adam 5 adam boşalttı da şey. o 20. noyabrda değişli adamlar derler. Bilirim tonu şonu çatlık diýen şonu ýalňyşmadan gabada gelemekdi. Şunun da diýeletini niýe şonu diýip goşdyry diýip men ulagma diýdim. Toşun bilemekdi. La kadyny ýene-näsani adam çykararlaryny bilýän. Telewizorda çykyş etdirdiler da şolu. Şey biz günämiz geçdi minnetdar diýip tawatna aýtdylar. Gördüm telewizorda. Şu wagt men näçinji ýyllaryň toşuny bilemek şonu balnyýda dedim men. O wagt öýde telewizor bar. Onun beýleki türmelerde yani döwlet wezipelerini işleyen adamlar bilen tataşansın. Olur näme diýerler? Men şu uly ýol başlar türmede ýemäni gördüm da şol. Balnyýda da
Tumoçov gördüm ben. Kimi? Tumoçov. Tumoçov. Tumoçov eşitmedim ben tanımak bilmedim. Minister bolan da neft kanunda adın yemeti şu. Neft dağıdı yomu döden. Ha. Vallahi de kabıt geldim şöyle onun yemeden ay oğlanlar kara yağda qav bolandan yem ağzını hapalap tırlamadı. Öyle içine şon derman çekpiyatı için. Tutun yoğurt diyorsun ben taşında boşandı boşatıp yoğurt. İçinde yağdayım var kara şonu taşın geçiyor ağzını hapalayarlar da şon. O içinde triyek rahat ayrılandır neşe. Triyekten gereğin ki içinde. Gereğin ne var? Neye gerek yedim var içinde? Türmelerin içini. Türmeyen içinde ha. İçin bokundan kendi. Onun içinde ne? Nünlülük men yemetmeyken 2010 sonunda onu bırak kasıp başladı ağırlık şonda tamam. Oğlundan bar şıroydu. Emmesi üylerinin peridası geliyorlar. Yeni yolunu bir haltani 20 manat 30 manat satıp şu diğer manat şonu tokpiyadiler da oğlum. Öyle gözüm benim görün dağıtmıştım. Öyle iyi men şu dağıtları veriyordu. Ya şu oğlum. Şpris beren çeklardı öyle tokpiyadiler. Tıbballıydı. Katı kendiler. Nereden geliyor? Bir yerden gelmeli, daşından gelmeli. Daşından ne militere getiriyor, ne öğlere getirdiler ne bunu. Pul veriyor, militere öğlere getiriyor. Şu satan şuyla bunu men içinde daşınan. Şu uzaktan dağıtları var da içinde. Hem bir türbet o dağıtları hem başını sıkıyorlar çarapçılar. Kavu başını sıkıyor. Şimdi bu orzak kollu var şöyle halajen istiyorlar. Ona sonra öyle istos diye. Şimdi türmen öyle bir kanunum. İstos demek türmen içinde şu orzak kollu narkotik satları yani şu istos diye. İşte şu yemeti akşadadı. Şunu gününe şu satanla ask satmak için başlıklarına okurlar bunu $50 төлeyediler. Yani 100 parası odadı men şayet men. Türmen başlığı gününe ertiyor saat 8'de $50 $100 şu doğru gününe tölemeliler. Bunu ertiyorun ay preverkeden sonra 8 yarım 9'da dağıttı 20 saat oturup şu dağıtılıp oldu. Açışa akrit. Hiç giyilinde atıyor. Bayramlarda da şonu yalı. Palnetede de şonu yalı. Türmene hem de şonu yalı. 2007, 8, 9'da var. Prosto nivazma bolar yalılarla. Şöyle bir duran yalı oturup adiyatlıdı. Kat kendisinde. Atlatıyor, akrit atlatıyor. Doğruyan tolu yalı. Güneş $50. 2 yere satacak olsa $100. Güneşin pulcağını vermedi. Başka 10 kana pul vermedi. Hakkını. Atıyor onu. Getiriyenim şöyle tutacak olsa yer tutuyyenim şöyle da. Öğler getiriyorlar. Öğlerim sattırıyorlar. İşte adam diyene. Yok sattırmayacak diye milite sattırmam biliyor. Onu geçbiliyor. Bunlar sattırdı 5 manat vardı öyle. Sattırmadı o da yoktu. Şu akri sattırıyorlar. Hiç problem yok. Ulu nemeler, baronlar vardır, narka baronlar. Var o. Var. Yani şimdi. O da daşından yani Türkmenistan'ı öğrenenler o da ya İran'dan ya Afganistan'dan gelmediler. Yani işte İran'ın, Afgan'ın ne diyor? Şu ikisinden geliyorlar. Değil mi? Yoğurken her gün geçiriyor adet ki. Ondan sonra bir hocalar öğren hep ya milletine öyle yoldaşlar bir tatlıyan biliyor. 50 gram, 100 gram, 100 yarım kere getirip veriyor, hakkını alıyor, kreni. Bu ulu tevdagarlar tutuk ele düşenlerdir. Düşse de kişileri düşendir. Kişi de düşüyor ya da kişi. Hem atmanın öyle elleri vardı. Tatlıktı dedim. Neye çeyrek giden ben? Ondan bırak astılar. 2007, 8, 9'da bolor yallı elleşir için. Şen yarı köptü de. Arabam bol. Beylikten bol. Tıriyağım gerekli. Neşede gerekli. Gereğin gerekli. Neye mi öğretmesi karşıma çıktı? Şu an ne? Ben kayıt makatlı tramadol bir tablet geçip. Ve sen şonat geldi şimdi.
Şimdi katken tramadol. O biz baş tramadol şeyini biliyez. O Davut Fabri'ye çok eline. Ha. O yemen Berdimuhamed'in kassası öyle. Beymanov. Görünmeyen eller yani Türkmenistan'ı yöneten yani dolanıryan görünmeyen eller vardır. Atları bilinmeyen o hem de şu Berdimuhamedov bu da atları kurnak diyor deyip düşünüyorlar ya da Niyadov şey diyor deyip onun arkasında görünmeyen eller vardır. Bu 7 tane adamdır. Kendi orada 10-11'dir. Yegeller de şu aşamada. Ay yeğenlerim kurcak yalak olurum demedi. Olur yani tam Türkmen yani yengil kellil Türkmen deme var hani olur şolu rol oynuyorlar. Demedi. Yani o eylekler görcek banan yok. Olur ağırdaşlar. Şu yani bolyan dağıtılan hem mecesinin hem nemesi ne şolur yani yüpün çekip kurnap görün demeler şolur. Para bir 15 minut ağrı kesme değil mi? Bolya. Bu 15